Yolda size karşı üyüyen her bir köpeğe durup daş atmak isteseňiz, hiç wagt menzile yetmersiňiz. Sir Winston Churchill. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Salaman oturanmysyňyz? İlki bilen hemmäňizi mukaddes Ramazan aýynyň gelmegi bilen gutlap, orazalaryňyzyň bu mukaddes aýda edýän doa dilekleriňiziň kabul bolmagyny, daş töweregiňiziň yaman göz hem dilden aras salanmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hawa şu ýerden ýuwaşça ýöreberiliň onda. Men bugün soňky günlerde bolup geçýän wakalary, öz pikirlerimi sizin bilen paylaşmakçı. Meniň hiç bir herekete ýa-da lidere garşylygym ýok. Şonuň üçin hem adyňyzy aýdyp edýän hereketleriňize öz garaşlarymy aýdaryn. Ramazan aýynda men video taýýarlamajaktym. Emma bu häzirki bolýan akla sygmajak, absurdyň aňar çetine çykan haram, hapa hem gan döküşüklük oyunları maňa bu çykyş taýýarlamaga itergi berdi. Hawa Mälikgulu Berdimuhammedowyň ölendigi hakyndaky habar bu bulanbujar absurd wakalaryň başyny başlatdy ilki bilen. Şol günden başlap ören geň taň hadiseler zinjiri başlandy. İlki bilen halka ýurduň içinden tasdiklanmadyk habarlar yetirilmeye başladı. Eýsem, beýle yalan öjüktürüji hem barıp yatan absurda bürenen habarlary halkyň içine ýaýratmakdan maksat näme? Öz pikirimi aýdaýyn. Sizin pikirlenişiňiz edýän oýunlaryňyz edil humar tagtasynyň ýa-da kazinoda oyun oynayan humarbazyň oyunu ýaly. Bu ýagdaýda sizin ýitiren zadyňyz ýok. Eger bagtyňyz çüwäse, ýagny ýurtda häkimet gowuşap, halk provokasiýa erip, daş töweregi ýakyp ýykmaga başlaýsa, siz hojaýynlaryňyz bilen edil Liwiýadaky ýaly Aşgabatda hem hökümet adarlyşygyny arkaýyn durmuşa geçirip, ýurda girersiniz we şol arzu edýän kürsiýiňizi basyp alarsyňyz. Elbetde bu işte size öňünden pul wezipe wada berilen wepaly ýasama aktivistleriniz hökman goldaw berer. Eger ýurduň içinde häkimet başka görnüşde çalışaýsa welin häzirki şekilde ýuwaşça sahnadan çekilersiniz. Sebäbi sizin ýitirýän zadyňyz ýok. Daşary ýurt raýatlygy jübiňizde, işiniz, öý-jaý hemme zat gurnalan iň gowy görnüşde. Berdi, ejir çekçek size ynanyp bu ýola çykan käbir gyzma vatandaşlar we sizin öjükdiren içerki urşuňyza islese islemese benzin daşanlar bolar. Size inanan gyzma vatandaşlar gan döküşlük başa barmasa, ýurda gaýdyp barmaga gorkarlar. Onda da hasam beter gorkarlar. Bu gan döküşükli häkimeti basyp almak plany amala aşmasa, olar öz başyna bu hereketlere goşulmagynyň agyr puşmanlygy bilen iki oduň arasynda galarlar. Aşgabatdan ölüm habaryny eşiden badyňyza edil maslykçylar ýaly aýak aldygyna birleşdiňiz. Sebäbi ol ýerde ören ýagly oljaň barlygyny bilýäňiz, onu gapmak gerek. Pursatdan peýdalanyp Birleşen Demokratik Türkmen Opozisiýasy bolup, Awdukuliýewiň döreden bu opozisiýon hereketiniň adyny ulanmagyňyz, gan döküşüklük planlaryňyzy gizläp, sizi halkyň bähfidi üçin hereket edýän ýaly görkezermi?
Sizin hareketinize koşulmadık ya da sizi tankit edenler kim? Agent mi? Ya halkın düşmanı mı? Demokratiya sizin gözünüz bilen seyretmeyenler, vatan için hizmet etmeye akıllı yetmeyenler mi? Yine önke ehengde ıyızgıderli YouTube'da ayak aldığına çıkış edip organ işgərlerine ilki yalvardınız. Sonra kan döküşüklük için buyruk verdiniz. Tutun, gavan deyip. Ondan sonra onların özünü korkuzmak istediniz. Bu şol yukarıdaki kazinoda poker oynayan adamın oyunu değil mi? Ondan sonra paltağınız daşa değdi ne edip? Miras düşörün suratı gazette kakasının yerine çap edilip iyeleyen vazifesinin adını ütküdüptür deyip düşünüp bilmen otuyorsunuz. Bu yerde düşünmez yal neyem var? Aşgabat'ta tağıt oyunu bir eyyem kutordu. Şol at göçümü edip tağıta karşı yürüdülen piyadanın tağıta geçmegine bir göçüm kaldı. Olu göçüm eyyem edilen hem bolsa men hiç giyin kalmarın. Sonki vakalar hem bana şayatlığı otur. Yurdun içindeki halka daşardan pul gelip durka hiç haçan hareket bolmaz yattan çıkarmam. Sebebi sistema yani rejim daşarı güçlerin kömegi bilen hem de iktisadi kızıklanmalarını maksat edip terrorun hem de basışın kömegi bilen kurulandır. Oyan Türkmen kanalı padişahının hem de onun maşkalı azalarının zehirlenip koma girendiği hakkında kızıklı maglumat yayrattı. Faktlar deyip Aşgabat'ın köçesini, Hassakhana'nın padvalını tayin duran harbi uçar görközdü. Olar hasam kızıklı. Tava indi nem etmeli. İslendik rejimde bir ütköşüklük bolacak olsa, harbi yağdayın girziliyendigini, hakimiyeti elden gidermeyecek olup her hil oyunların ediliyendigini, senem aklın yeten ok mu? Halk, keseki yurtların bekvidine, kan döküşüklük provokasiyası bilen ayağa kalsa ve yurdun içi kana çaykalsa kov olur mu? Oyan deyip, oyan Türkmen deyip, arrığın kıyına bokurdağına sığdıranından kıyıranın bilen il oyanar ötdiyen mi? Aslında siz bu hareket bilen halkı provokasiya edip kan döküşlüge çağırıp öz haram maksadınızı yetecek bolýanyz. Bu mesemeyelim görünüp dura. Beylek taraptan halka hükümet değmese oldu. Yine 50-100 yılam yatar. Sebebi halkın ağına bipervaylık sindirildi. Bir mıdar edip güzeranını dolandırıp bilse kail. Elbette yurdun daşına çıkmağa peskelçilik döretmeyen yolları açsalar hemme kaçar. Bu olsa rejimin avrayını dünyanın önünde hasam düşürür. Ol ona hiç haçan yol vermez. Şonun bilen birlikte yurdun içindeki karındaşlık bağları bilen yurttaşındaki ildeşlerimiz de kontrolda saklarlar. Yani yüpün ucunu kıyıska tutarlar. Hava geçelin teze Türkmenistan kurucularına. Siz neyme bu halkı bu derecede samsık deyip fikir ediyeniz mi? Dün
yarım giyece kanal yapılacak deyip çıkış edip otuyorsunuz. 14.000'e kolay abonaçını yitirmek size ağır değdi değil mi? Sebebi YouTube size epesice yağdayda pul veriyor ayda. Bunun şayatlığı derrev teze kanal açıp ayak aldığına bir yıl bundan önkü efirleri koymanızdır. Ben dine şeyle düşünüyorum. Sebebi kıssalı size 1000 abonaçı hem de 4000 saat gerek. Ey showmenler! Hiç afterlık hakkı değilen zadı bilmez yağlı. Bu derecede nadan mısınız? Kimi aldacak bolyanız? Şol şikayet edilen videoda görkezülen jayın size halkı küşkürmek üçün garalayan adamlarınıza yani yegenlere değişlediği hakkında belli delil var mı elinizde? Urtut montaj edip yegenlerin jayı deyip paylaştınız. Bu doğru mu? Belki olursa ya arkitektor ya designer öz eden işinin reklaması hükmünde paylaşandır o videonu. Siz şonun aftarından ruhsat aldınız mı? Şol jay yegenlerin birin jayı bolayanda siz bu videonu paylaşan adamı oda atıyandığınızı hiç fikir ettiniz mi? İslendik birinizin elinize şol mümkünçükleri berilse şol jaydan ikisi ulusunu salıp öz nefisinize dur diýmeni başarıp özünüze kepil geçip bileceğiniz var mı? Bu zatlar Türkmenin kanını, genine işleyen zat. Unutmam. Sonra yine bir zat hükümet şikayet eden vakti onun yağlı adresten şikayet etmez berk belli. Anha oylan köpegim oylan adı bilen çıkarılan materialı edilen şikayet. Şahatlık hakkında materyal tayarlattım. Adresi seredin ştaydı. Cuma Niyazov ya Hoca Niyazov değildir. Kim oynayacak kolyamız? Ayın 29'una çelli canlı efir etmen deyip duyduruş beriliptir. Onam Türkmenin yağsına hormatımız için çıkmadık deyip reyting kazanacak kolyamız. Özünüz ayda otirsiniz ha hemmez adı. Halk samsık değil ho. Indi Tikhanovskaya'nın reklaması hakkında iki ağız. Devlete sizin mekirliğiniz bilen gepe gidip sizin aldığınıza düşüp halkı kan döküşüklüğe çağırıp yalınışıp maskara oldu. Anamdan dolu kaçtı. Qaharı gelen hocayınlara indi. Özün görkezmeli şeyle mi? Hava indi onun ornuna derrevsiz geçmeli. Yaşı, elle yeten yaşların baş tutanlığında ve ıyız giderli hasavat beriyen araçısı düşememizin hocayınları bilen. Hava Allah murat rahim. Türkiye bizlik mi ya diktatorluk adı bilen halkın emosyasına tesir edip bilecek şekilde bir gepleşik tayinlandı. Dur Sultanı Türkiye'nin gizlin kullukları çağırıptır, basış ediptir, sıpayçılıklı duyduruş veriliptir ve şuna benzeş toslamalar. DVT'nin kan döküşlüğe çağırış edişi var da soralan olaymasın eger. Türkmenistan'da kan döküşüklük provokasyası ne için gerek ve kimin behvidine deyilen olmasın? Hova, sizin aydanlarınız men için toslama. Siz bunun yağlı oyun bilen bir ütkeşiklik bolar mı ka deyip umit bilen garaşyan halkın
ağlabasına təsir edip bilirsiniz, emma maňa däl. Bu gepleşik içkiň seredeninde ören köp gümürtük soralar yüze çıkar ya. Ine şolar. Birinci, Nursultan Tağanova Türkmen aktivist hökmünde arena çıkarıldı. Özünün advokadı var. Näme üçin aktivist bolsa, şonun ýaly resmi çağırışa advokatsız gidiye. İkinci, siyasata goşulup dünya Türkmenin Tikhanovskayası adı bilen reklama edilýän Nursultan sosial mediýany aktiv peýdalancı hökmünde ol bolan wakalary canly bir şekilde halk köpçüligi bilen näme üçin paylaşmady. Üçüncü, näme üçin bolan waka halkara medyada seslendirilmän, gaýtam Düşemowyň planynyň reklamasyny edýän we şol bir wagtda DWT-niň gan döküşüklik propagandasyny ikelläp goldaýan Birleşen Demokratik Hereketiň agzasy bolan Allamyrat Rahimyň Azat Türkmen kanalyndan adamlara ýetirilýär. Maksat dünya däldi, daşary ýurtdaky Türkmenlere ýene haram planlar uğrunda täsir etmekmi ýoksa? Bu soralardan soňra meniň aklyma bir söz gelýär. Ruslarda ruçnaya opozisiya diýilen söz var, ýagny eldekileştirilen, iýimlendirilen ýasama opozisiya manysynda. Şu ýerden meniň halkyň adyndan size ýekece soragym bar. Opozisiya bizlikmi ýa diktatorlyk? Allahan bu mukaddes ayda her kime öz niyetine göre versin. Unutmam, Ramazan ayında günahınızı, yanlışınızı, yalanlarınızı üstüne yükler yağlı şeytan yoktur. Ahirette her kim bu ayda işlen günah sowabının cevabını öz verecektir. Unutma.